Assalamu alaykum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Tillashingizda ýaly bugün günü biziň videomyz yurdumyzyň iň gözel künjekleriniň birine ýerleşen lezzetli Tandır restoran hakynda boldy. Bu ýerde tillashingizda ýaly mehribanlar şu zalynda jemi 80 adam üçin ýetinen banket zaly bolup durýar. Bu ýerde tillashingizda ýaly siziň bir näçe maşgala bayramçylyklarynda şaýat bolup biljek. Şeýlehem Türkmen milli aşganasynyň iň naýbaş tagamlaryny önünde jemleýän ajaýyp aşgana bilen bilelikde bu ýerde siziň iň ömrüňizde ýatdan çykmajak fotografiýany geçirip bu ýaşapdy. Mehribanlar, bu ýerde ýa-ni görkezmede ýaly sizde görkeden 80 adamlyk buly banket zalyna daşgarkem şunyň ýaly bir näçe görnüşli 6 adam üçin ýetlenen aýratyn VIP otoljuklar ýa-ni zoluklar ýerleşdirilýär. Bu ýerde siz gelip öz maşgalaňyzy bilen ýa dosiýarlaryňyzy bilen bilelikde wagtyňyzy hoş geçirip bilersiňiz. Şeýlekem elbetde Türkmen milli aşganasyny esasan aýratyn üns we esas aýratyn muzyk berilen bolsa ondan daşgary bir näçe Ýewropa şeýlekem dürli dünýä aşganalarynyň tagamlaryny we şonuň dizaynini şu ýerden elbetde tapyp bilersiňiz. Ýöne bilşimde ýaly bu ýeriň esasy lezzet we iň esasy maksady Türkmen milli aşganamyzda we milli aýratynlyklarymyzda üns bermekden ibaret bolup durýar. Şo sebäplen ýörüň, ýola düşelim mehribanlar. Bu ýerde tillashingizda ýaly aýratyn 10 adam üçin ýetlenen zoluk bolmak bilen şunyň ýaly otogda siz özüňizi oňoýul diýip bilersiňiz. Ýani bu ýerde isle maşgalaňyz bolsun, isle dosiýarlaryňyz bolsun, ýygnanyp, jemlenişip adaty günden üýtgeçler isleýärler. Şeýlekem Türkmen milli aşganasynyň hakyky tagamyny bilýän adamlar üçin tüýs gerekli ýerini kadyp berýär. Mehribanlar, ýalnysy maşgalaňyz ýa-da dosiýarlaryňyz bilen bilelikde şunyň ýaly aňarty görünip duran aýnaly terrasamyzda oturup wagt geçirip gelýän bolsa, başdan siziň islegileňizi dol ýagdaýda kanatlandyrmak biziň ähli taraplaryň mümkinçilikleriniň ataryndadyr. Ýa bolmasa siz öýüňizden çykasyňyz gelmeýän, käbir ýagdaýlar sebäpli gelip bilmeýän ýöne biziň tagamlarymyzdan lezzet almak isleýän bolsaňyz, ol mümkinçiligimizden bar. Elbetde eltip bermek hyzmaty elmadama günüň islenip wagtynda siziň hyzmatyňyzda we siziň el ýeterliňizde mehribanlar. Elbetde telefon belgesini videomyzyň soňunda paýlaşyr. Mehriban vatandaşlar, edidilleşler, bilşimede ýaly asyrlardan öz göz başyny alýan Türkmen medeniyeti, Türkmen sungaty we edil şonuň ýaly Türkmen aşganasy ören, bay we ören çuň bolup durýar. Şol lezzetleriň ählisini duýmak üçin, biziň milli medeniýetimizde aralaşmak üçin bolsa, biz siziň ähliňizi ak ýürekden lezzetli Tandır restoranyna gelip görmegi we şol lezzetlerden özüňiziň ganmagyňyzy tüýsürekden arzu edýär we
ak yürekden maslahat berýär. Ay beýdip maňa ýowuz töhmet kılynçaň. Wa kılynçaň, hay kılynçaň bolsaň belli töhmet kılsana. Ine mehriban adamlar, ediz vatandaşlar, fiirleşiňe diýýäli, bugun günne size ýetirmek isleýän wiza şekelimiz lezzetli tamdyr adly ajaýyp restorandan şulardan. Biz gepleşigimiziň ahyrynda siziň her biriňizde şeýle tagamlar dadyp görmek üçin, şeýle başdan geçirmeleri öz başyňyzdan geçirmek üçin gelmegi ýene bir ýola ýatladýar. Yerleşýän ýeri Akyl welaýatynyň Änew şäheriniň 1-nji geçeliginiň 1-nji ýeri. Habarlaşma üçin telefon belgisini bolsa häzir kuwatda elbetde siziň dikkatinizi ýetdirýär. Lezzetli tamdyr. Türkmen milli tagamlarynyň jemliliği. Hoş da olun.